Alo. Alo oğlum. Ece gowmy ýagdaýlar. Oturdum tağman. Yaxşı ödüňiz näle? Ýaxşy Hudaýa şükür bilen gowy. Näle ödüň? Haqymda gowmy? Hudaýa şükür. Qaqaňyň owy Ay, tuğla. Olayıptır gowy bolsaň dije. Owa hemmet gowdamy. Hawa. Bolýa. Pul uğratdym ece bardymy? Gel oğlum, taňyr ýalqysyn, döwletiň arsyn. Bolýa. Ödüň bir tatly galymy? Owa ece. Ödümizden artan sen uğratdyk. Arkaýyn bolun. Biz bärde her gün şaşlyk kebap ýedije. Arkaýyn bolun. Hoş bolsun. Oğlanlaram owmýanyň Owa, oglanlarym Hudaýa şükür. Qışdan öňçeýän bir ýapsak oğlum. Nesip boldy. Şulaýam ahyrlaryna uğradan ece. Arkaýyn bolun. Bolýa oğlum, sag oturuň. Bolýa. Akşamyz haýyrly bolsun ece. Sağa maňat duruň. Bolýa, sag ol. Qaqama salam aýt. Bor. Näle onu? Doýdunmy? Doyan atımdım orada. Belki çaýjyňyz demlerdi. Ay, alay. Köprek suw içelim.